Bir gün Allah'ın Resulüniň ýoly bir gabryň üstünden düşdi. Görse gabrdan bir gara tütün çykypdyr. Şol wagtda Allah'ın Resulü dilek etdi welin görden bir hatyn çykdy. Onuň başyndan aýagyna çelli ot ýanyp durdy. Allah'ın Resulü ol odyň haýwatyndan gorkup başyny sejdäge goýdy. Şol wagtda Hak Tagalladan "Ey Muhammed, ol hatyndan sen näme sebäpden bu azaba sezewar bolup dursun?" diýip sowal sora diýen owaz geldi. Allah'ın Resulü "Ey hatyn, sen näme sebäpden bu azaba sezewar boldun?" diýip sorady. Hatyn "Ey Resulallah, men Israil oglarynyň bir hatyndym. Namaz okardım we orada tutardym. Meniň öýümde bir ene pişigim bardy. Bir gün ol pişik maňa ziýan ýetirdi. Men pişigiň boýnuna ýüp salyp bir agaçdan astym we onu urup öldürdüm. Ondan soň bir hepde bolman bu pany dünýäden ötdüm. Şol pişigi öldürenim sebäpli Hudaý Tagalla maňa 80 ýyl bäri azap berýär we ol seniň meniň beýgünä jandarymy urup öldürdüň diýýär. Ya Resulallah, siz Hudaý Tagallanyň bir ýaxşy dosty, sizden dilegim budur. Siz maňa bir ýaxşy dile etseňiz, men azapdan halas bolsam diýdi. Allah'ın Resulü bu sözi eşdenden soň köp ýyglady. Ondan soň Allah'ın Resulü ol hatynyň bu azapdan halas bolmaklygy üçin dilek etdi. Şol wagt Allah'ın Resulüniň Päk Taňrynyň dergähinde dilegi kabul bolup, ol hatyn azapdan halas boldy. Ey Taňrymyz, hemmeler azapdan halas ediwer. Amin ya Rabbil alamin.